Geçen gezek biz kompleks sanlar baradaky düşünjäni öwrenipdik we bu video onuň dogamy bolup bu gezek biz kompleks sanlaryň üstüne geçirilen amallar barada, hususan kompleks sanlaryň çatdyrmasy, kompleks sanyň modulyny tapmak, kompleks sanlary köpörtmek we soňunda olar derejäge götürmek we kök almak barada gurrun eder. İlki bilen iki kompleks sany goşmaklygy seredeliň. Berilen iki kompleks sany goşmaklygy üçin olaryň hakyky böleklerini aýratyn we hyýaly böleklerini bir aýratyn goşmaly. Bu goşmak usuly edil iki ölçüli vektorlary olaryň x we y düzüjleriniň aýratyn goşulşyna meňzeş we netijede şeýle jemy tapar. Kompleks sanyň çatdyrmasyny tapmak üçin ondaky y sanyň koeffisientini ters alamat san bilen çarşmaly. Yani 3 koşma 2i kompleks sanyň çatdyrmasy 3 aýyrmak 2i ve biz onu berdak plus alamaty minusa öwürmek arkaly tapdyk. Edil şoňa meňzeşlikde 5 aýyrmak 3i sanyň çatdyrmasy 5 koşmak 3i bolar ve biz onu şu minus alamaty plusa öwürmek arkaly tapdyk. Eger biz kompleks sany onuň çatdyrmasyny kompleks tekilligine şekillenirsek, onda ol nokatlar bu tekillikde biri-birine x okura simmetrik bolar. Bu başgaça kompleks sanyň çatdyrmasyny polar koordinatlaryna ýazyp hem göz ýetirip bileriz. Şeýle kompleks sanyň çatdyrmasy polar koordinatada diňe zeta burçyň alamatyny ütgetmek arkaly tap bolýar ekeni. Kompleks sany x koşmak y görünüşe getirmekligi üçin y sanyň kwadratynyň minus 1 deňdigini we ýöneky alewrak özgertmeleri bilmek yeterlik. Şeýle mysala garalyň. Bir koşmak y'niň kwadratyny hasaplasak we ýokardaky düzgünleri hasap alyp bu aňlatmaň soňunda 2i deň bolýanyny görürüz. Berilen kompleks gatnaşygy hasaplamak üçin maýdalawçydaky aňlatmanyň çatdyrmasyny drowyň ýokarsyna we aşagyna köpörtmeli we soňunda maýdalawçy hakyky san bolar we sanawçydaklaryň ählisini şol sana bölüp jogabyny alarys. Kompleks sanyň moduly şeýle görnüşde hasaplanýardy. Eger biz kompleks sany onuň çatdyrmasyna köpörsek, onda biz kompleks sanyň modulynyň kwadratyny berýänini görürüz. Edil şonuň ýaly polar koordinatlara ulgamyna hem bu iki sanyň köpörtmek hasylyny onuň modulynyň kwadratyny berýänini görmek bolýar. Onda diýmek kompleks sanyň modulyny onuň çatdyrmasyna köpörtüp tapyp bolýan ekeni. Şeýle mysala garalyň. Bu kompleks sanyň modulyny tapmak üçin onuň sanawçy we maýdalawçysynyň modulyny hasaplalyň. Biz onu ol sany olaryň çatdyrmasyna köpörtmek arkaly hasaplaýas we ahirine matematik özgertmelerden soň şeýle jogap alarys. Kompleks sanlary polar koordinatlarda aňlatylan görnüşine köpörtmek has amatly. Sebäbi bu deňlemeden görnüşine görä iki kompleks sanyň köpörtmek hasylyny tapmak üçin olaryň modullaryny köpörtmeli we burçlaryny diňe goşaýmaly. Şoňa meňzeşlikde bölmekde hem kompleks sanlary polar koordinatada bölmek amatly. Ýagny bu deňlemeden görnüşine görä kompleks sanlaryň gatnaşygyny tapmak üçin olaryň modullaryny bölmeli we burçlarynyň tapawyny alaýmaly. Netijede bu iki formlar ulanyp kompleks sanyň köpörtmek hasylyny we gatnaşygyny hasaplap bileriz. Şeýle mysala garalyň. Onu çözmek üçin kompleks sanlary polar görnüşde ýazalyň we sanawçy şeýle bolar. Maýdalawçyny polar görnüşde tapmak üçin bu nokaty kompleks tekilligine şekillenirsek, bu nokat radiusy kök aşagyna 2 burç bolsa minus pi gatnaşan 4 ýa-da minus 45 gradus burçlugyny görürüz. Kompleks sanlaryň polar görnüşini ornuny oýup we ýöneky alewrak özörtmeli amala aşyryp biz bu gatnaşygy polar görnüşde kök aşagyna 3'ün derejesine i 3pi gatnaşan 4 görnüşini taparız. Onu gönüşli koordinatlara görnüşine tapmakly üçin kompleks tekilligine şekillenirsek x'in we y'in bahalaryny tapyp ahirki jogap alarys. Derejäge götürmekde hem polar görnüşde ýazmakly has amatly. Sebäbi şeýle görnüşde kompleks sanyň eniş derejesini tapmak üçin onuň modulyny eniş derejäge götürüp burçuny bolsa şol derejäge köpörtäýmeli. Bu ýerde erdeňde bir diýsek şeýle aňlatmany alarys.
Bu deňleme Demoivre'ın deňlemesi diýip atlandyrylýar. Eniş dereceli kökalnana hem palyar görnüşdüne aňlatylmasy has amatly. Yani bu deňlemeden görnüşine göre kompleks sandan eniş dereceli kökalmaklygy üçin onuň modulundan eniş dereceli kökalmaly we burçuny şol ensana bölämeli. Derejäge götürmäge değişli misaly garalyň. Berilen deňlemäni Demoivre'ın deňlemesini ulanyp palyar görnüşde ýazalyň we ýokardaky formadan peýdalanyp biz bu aňlatmanyň jogabynyň bir köpeltmek iyi ýa-da ýöne iyi deň bolýanlygyny göreriz. Kökalmaklyga değişli şeýle misaly garalyň. 8den kup kökalsaň näçe bolar? Elbetde gönmel jogabyny 2 diýip aýdyp bolardy. Ýöne ol dogry jogap däl. Oňa düşünmek üçin bu deňleme ünsüz seredeliň. Palyar tekillikde köküň aşagynaky aňlatmanyň moduli deňder 8'e deň we ony kompleks tekilligine gursak, ol noktada değişli theta burçuň 0 gradus, 360 gradus, 720 gradus, 1080 gradus we şuňa meňeş bahalary alýanyny göreriz. Onuň köküni tapmak üçin ýokarky formula boýunça modulundan 3-nji derejeli kök almaly we burçy hem 3'e bölmeli. Modulundan alınan kök 2, burç olsa değişiklikde 0 gradus, 120 gradus, 240 gradus, 360 gradus bahalara deň bolar. Eger biz bu sany kompleks tekilligine çekillenirsek, onu biz biri-birinden 120 gradus burç bilen arasy açylan 3 köküniň bardygyny we galan kökleri şol nokatlaryň gaýtalanmasydygyny göreriz. Onna neticede 8'den alınan kup kök şu polyar görnüşde 3 kökünü taparız. Ya da bahalaryny bu grafikten tapılan x ve y sanlaryň üstüne aňlatyp 8'in kökünün 2 minus 1 goşmak kök aşagyna 3 minus 1 aýyrmak kök aşagyna 3'e deňdigini göreriz. Şu videonun dowamynda biz kompleks sanlaryň üstüne geçirilýän amallar, ýagny kompleks san çatyrmasyny tapmak, x goşmak, y görnüşe getirmek, modulunu hasaplamak, köpeltmek, bölmek, derejäge götürmek we kök almak barada gurulň etdik. Video düşnükli bolanlar diýip umyt etdiň, kompleks sanyň üstünde geçirilýän amallara değişli gönükme çözeýin diýseňiz, onu Mary L. Bowes fizika ilminiň matematik usullar adly kitabyň gönükmelerini işläp bilersiňiz. Kitaby şu videonun ýazysyna salgydan tapyp bilersiňiz. Eger video göwnüňize ýaran bolsa, onda like basmaklygy, düşünmedik ýerleriňiz barada şu videonun aşagyna tesbir ýazmaklygy, videonu öz dostlaryňyz bilen paýlaşmaklygy hem-de inniki videolary sypdyrmaly üçin şu kanalyma agza bolmaklygy ýadyňyzda tutmaň. Ünsüňiz üçin sag bolun.